Auzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Urmatlı momin musulmandar. Bugün men sizler menen söz menen iştin dal kelişi jönünde söýüşgüm gelýär. Söz menen iştin dal kelişi bu imandyň belgisi bolup eseplenýär momin musulmandar üçin. İslam jün gana toora söz aýtуу emes, oşol sözge ylaýyk ýaşowyny öýreter. İşke aşpagan söz kuru ubada, al emi çyn yklassyz amal soz kalat. Allah Taala Saf surasının 2-3 ayatında mınday dep aýtyp atar. Auzubillahineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezine amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ey iman keltirgenler, emne üçin kılbagan işiňerdi aýtasyzlar. Kabura maktan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Allah'tın aldında kılbagan işti aýtuu çoğun jek körüge tapykdyw bolup eseplenýär. Çynygy momin sözü menen işin şaýkeş kılууga hareket kılat. Al Allah aldında baglуу bolgon nerse koz söz emes, çyn yklas jana amal ekenin bilet. Urmatly momin musulmandar, işiňizler menen sözüňizler daima bir bolsun. Allah görüýçü. Salamu aleykum we rahmatullahi we barakatuh.